Garaşdyrlyk ata-babalarymyzyň asyrlar aşan arzuwlarynyň bayramydyr. Garaşdyrlyk döwlet öz ygtyarlamynyň we erkinligiň bayramydyr. Garaşdyrlyk döwletimiziň güýç guwaty, midemiz sütünüdür. Garaşdyrlyk parahatlyk asuda asmanymyz. Garaşdyrlyk awadanlyk eşretli ahwalymyz. Garaşdyrlyk badalgamyz, nurana ak ýolumyz. Garaşdyrlyk erkinligimiz, göterilen ykbalymyz. Biz watanyň goragçysy, biz watanyň galkany, biz ýurduň polat galasy, jandan söýýän halkyny, biz diýara ömür baglap, tapan beýik bagtyny, belen terkerde başynyň maksatlary dowam bol. Garaşdyrlyk, bitaraplyk, asuda il, aman bol. Garaşdyrlyk döwrümüziň ýüzüniň tuwagy, döwletimiziň kuwatly bilegi, ýurdumyzyň ýagty geljek bolan ilmli bilimli ýaşlaryň baş buýtanjydyr. Garaşdyrlyk arka dagyň ak ýolunyň rowany, garaşdyrlyk arka dagly gahrman serdarmyzyň bagyt zamany. Garaşdyrlyk bu türkmeniň dünýä dolan zywany. Garaşdyrlyk halkyň baky, dowamaty dowamy. Alkyş bolsun belen serkerde başa, saz bilen toy buşlar ýakyna daşa. Ýediz arka dagymyz müdümi ýaşaň, bagtyýarlyk sowulmaýan zaman bol. Garaşdyrlyk bitaraplyk, asuda il, aman bol. Garaşdyrlyk ata ýurduň dünýä dolan senasy. Garaşdyrlyk ata ýurduň köşkü eýwan binasy. Garaşdyrlyk bu türkmeniň polat gala penasy. Garaşdyrlyk bu türkmeniň ak geljegi sabasy. Harby teknikalaryňda erkin bilen buýtanjym bar. Ýurt goranmak kuwatyna tüýs ýürekden guwanjym bar. Goraglydyr serketleriň, eskerleriň dayanjyň bar. Arka dagdan ilham alyp, dünýä bilen dost dogan bol. Garaşdyrlyk, bitaraplyk, asuda il, aman bol. Garaşdyrlyk müňläp asyrlaryň aýdymy. Garaşdyrlyk ejdatlaryň, pederleriň aýdymy. Garaşdyrlyk dogum nesilleriň aýdymy. Garaşdyrlyk arşa galan bakylygyň baýdagy. Ýaşasyn Garaşdyr baky bitarap Türkmenistan.
halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda uly ruh belentlik bilen bellenip geçilen mukaddes garaşdyrlygymyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli. Kemişelik bir tarap Türkmenistanyň garaşdyrlygyny we ödüg tiýarlygyny pugtalandyrmakda, goranmak ukybyny berkitmekde, döwlet serkediminiň midemelligini üpçün etmekde. Münasip koşon watan goragçylarynyň en çemeti hormatly belent serkerde başymyň degişli fermanyna laýyklykda döwlet sylaklaryna we nobatdaky harba atlara münasip boldular. Watan goragçylary döwlet baýdagynda togap edip, münasip bolan döwlet sylaklaryny uly buýtan bilen kabul etdiler. Sylaklanan harba ullukçylary mukaddes borjy we paýlyk bilen hormatly belent serkerde başymyň durmuşa geçirýän oňyň harba örgütmeleriniň dabaralanmagy uğrunda geljekde hem ihlaslarını gaýgyrman, häkmet çekjekdiklerini tüýtürekden inandyrdylar. Davaral ýagdaýda gowşurulan döwlet sylaklary, harba atlar, gaýratly ogullar watanyň dayanjydyr diýen hormatly belent serkerde başymyň watan goragçylaryna bildirýän beýik ynamynyň nyşanydyr. Merdana watan goragçylary milli goşunmadan goranç kuwatynyň ýygyderli döwre baplaşdyrylmagynda sarsma bünyat goýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda watan goragçylaryny döwlet sylaklary bilen sylaklap, nobatdaky harba atlar dakýan arkadaly gahrman serdarmy hormatly belent serkerde başymyna egsilmeli alkyş aýdýarlar. Men Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň harby lukçysy, Lukmançylyk gullugynyň patbalkony Jumanepet Gullaýew. Bagty bolmak üçin watan söýmek ýeterlikdir. Gahrman arkadamynyň belleşi ýaly, garaşdyrlyga gowunmak, watany halky söýmek bagtyr. Hormatly belent serkerde başymyz, mert pederlenmediň edermenlik ýolundan ýürümek her bir türkmen perdendi üçin belent borçdur. Bu borç garaşdyr ýurdumyzy janyň teniň bilen söýmek, onuň gorawyna sak durmak, akwalyny watanyň gorawyna müdümi baglamak bilen haklanýar diýip belleýär. Elbetde merdana pederlenmediň watan söýjülük mektebini mundan beýlekde münasip ýöretmek, ata watany, garaşy watanymyň gazananlaryny gözüň görüji alyp gorap saklamak belent mertebedir. Inha men hem garaşy watanymyň döwlet serhediniň gorawyny putalandyrmakda münasip goşup, şanly garaşdyrlygymyň 34 ýyl bayramçylygy münasibetli, hormatly belent serkerde başymyň degişli fermany bilen watan söýjülügiň belent nusgatyny görkezden Mälik Gul Berdimuhammedowyň adyny göterýän Türkmenistanyň Mälik Gul Berdimuhammedow medali bilen sylaklanyňyma diýseň buýsanýaryn. Öz bütün ömrüni Mehriwan halkyna ak yürekden hyzmat etmäge bagyşlan, watanyň wepaly, hormatly belent serkerde başymyň Mehriwan atasy ilhalar insan Mälik Gul Berdimuhammedowyň edermenligi, şöhratly zähmet durmuş ýoly watan goragçylary üçin görülemekdedir. Biz watan goragçylary döwletimiziň mukaddes şäherleriniň eldirmesiligini üpçün etmekde. Diýarymyzyň garaşdyrlygyny, halkymyzyň bagtyarlygyny gorap saklamakda, merdana pederlenmediň watan söýjülügini, edermenligini, jogapkarlyk ullugymyzda mundan beýlek hem nusga ýol ýörelgi ediner. Garaşdyrylygyň galananlaryny dünýä ýaýan, watan goragçylarynyň harby gullugyna münasip baha berip, döwlet sylaklary bilen sylaklap, harby atlar dakýan hormatly belent serkerde başymyza tüýs ýürekden alkyş aýdýar. Goý atapendine ıgrarly, watanyň beýik ogly, gahrman arkadaly gahrman serdarmyň, hormatly belent serkerde başymyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman bolsun. Garaşsyz Baky tarap watanymyza, Mehriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly işleriň belent serkerde başyna gulluk edýärmi? Vatanıma bir karar bildin, sak duru oraya dostluk serhedin, denizdir yadağın tokoyun düdün, sak durup oraya dostluk serhedin. Vatan senin için geçer isterdim.
kessin. Sak durup koruyan dostluk sirhedi, dostluk sirhedi. Alıdağıda arkadağı firdarımız Zahına dolunur şöhret şanımız Ayımırız yurdusin şirin canımız Sak durup koruyas dostluk sirhedin Vatan senin için geçer istirdin Sak durup koruyas dostluk sirhedin Vatanı korumak mukaddes kessin Sak durup koruyas dostluk sirhedin Dostluk sirhedin Vatanı korumak mukaddes kessin Sak durup koruyas dostluk sirhedin Dostluk sirhedin. Ben Türkmenistan'ın Devlet Servet Kulu'nun haraguluşçusu Polkovnik Allamurat Yalkanov. Bagtı olmak için vatan söylemek yeterliktir. Vatan en büyük mukaddesliğimizdir. Garaşsızlık olsa devletimizin baş tutunur. Kahraman arkadaşımızın belleşi ali. Garaşsızlık olmak vatan halkı söylemek bagttır. Garaşsız bakı biter vatanımızı korumak belent mertebedir. Hormat belent sekredaşımız garaşsızlık bizim şöhratlı geçmişimizdir. Bagtiyar şuunumuzdur. Beyik geleceğimizdir. Garaşsızlık bizim dünyada olan belent at avrayımızdır. Hem de şan şöhratımızdır deyip belleyar. Bugün vatan uğraşları, garaşsızlığımızın kazananlarını, bir taraflığımızın yeten belent tepkitlerini, ata vatanımızın mukaddes serhetlerinin ıtıvarı koruğunu üpsün edip, garaşsız bakı bitar vatanımıza, mehriban halkımıza, hormatlı belent serkedaşımıza can ayaman vefalı kulluğa diyarlar. Men hem şu mukaddes borcu bir kemsiz berzay edip, devlet garaşsızlığının 34 yıllık bayramçılığı münasibetli, hormatlı belent serkedaşımızın değişik fermanı bilen, Novatdaki Polkovnik harvadını iyi olandığıma deysen buysan yarın. Biz vatan uğraşlarına ulu ünlem bildiriyen, hormatlı belent serkedaşımıza köp sağ olsun diyarız. Vatan söymekliğin belent nüskasını görkediyen kahraman arkadaşımızın, hormatlı belent serkedaşımızın canları sağ, ömürler uzak olsun, tutyan tutumlu işleri, hem işe rovaşlıkları beslensin. Garaşsız bakı bitar vatanımıza, mehriban halkımıza, Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, Türkmenistan'ın yararlı işlerinin belent serkedaşına kulluğa diyarın. Vatan büyük mertebem, dillerimizde sinasın. Asuda ilim bilen, nuru erta kemalsın. Arkada kaykasından, dovamata dovamsın. Durkun dünya gelceğim, sana bağlı vatanım. Asırlarım dovalı, sen arzulap gitenim. Hakların yer dudum, vatanım sen pederim. Gerek olsa döşkeri, başım kurban ederim. Sarsmalı gücüm buysancım, hıkbalım sen vatanım.
nurana ak yollarım ösüşleri rovanlar atalarım feygüzü nefillere rovanlar dostluğunluk serhedi saktorup korulyanlar soğunma jogaydımın bakı baktım vatanım asırlarım doğalı sen arzulap yetenim hakların yiyen duzum vatanım sen pederim gerek olsa döşkeri başım kurban ederim sarsmalı gücüm bu soncum akbalım sen vatanım Mehruban vatandaşlar, merdana vatan gorowçulary. Garaşdyrlyk bagtymyzdyr. Garaşdyrlyk berkarar vatanymyzyň goşa ganaty, döwletimiziň güýç kuwaty, midemiz sütünüdür. Garaşdyrlyk beýik ýeňişlerimiziň we üstünliklerimiziň binýadydyr. Hormatly belen serkadaşymyzyň belleşi ýaly, garaşdyrlygymyzyň we bitaraplygymyzyň binýatlyk esaslaryny berkitmek biziň mukaddes borjymyzdyr. Anha bugun kunny garaşdyrlygymyzyň gadananlaryny, hemişelik bitaraplygymyzyň ýeten belen sepkitlerini, ata watanymyzy, dost doňluk serhetlenmeden her bir daban ýerini gözleriniň göreji ýaly goraýan merdana watan gorowçularymyz mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli ýokary derejede geçirilen dawarlyk harby ýürüşden ýokary söwüşen ruh, anamly gadamlar bilen ata babalarymyzyň şuňky nesilleriniň gaýratyny, edermelligini, gaýdusuzlygyny bütün dünya ýüzüne äşkar edip geçdiler. Ýokary derejede geçirilen bu dawaraly harby ýürüşi iň döwrewap harby tehnikalar, dikçorlar, edil watanymyzyň gün watar galaty bolan döwrewap harby gämler gatnaşdyrly. Bu döwrewap harby tehnikalar mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanyny 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarly harby ýürüşden häzirki wagtda milli oşunmyzyň ýeten belent derejeleriniň aýdyň suwtnamasy bolup geçdiler. Hormatly vatandaşlar, gelin dawarly harby ýürüşden taýýarlanan şekilli pursatlanmada hemmemiz bilelikde tomaşa edelim. Men Türkmenistan Serhed Institutynyň harby talibi Şeyh Baratayew. Garaşdyrlyk, harby bilimiň, harby sungatyň öňde barjy gadananlaryny ele alýan watansewijçi ýaşlaryň baş buýsanjydyr. Garaşdyrlyk bedew batly watanymyzyň egsilmez kuwatydyr. Gahrman arkadamyzyň belleşi ýaly mukaddes garaşdyrlygymyza hemişelik bitaraplymyza bolan buýsanjymyzy biz mudama ýüregimizde oturýarys. Çünki garaşdyrlyk her bir gadanýan üstünligimiziň, ýeňişlerimiziň göz başydyr. Garaşdyrlyk ata watanymyzyň berkararlygyny, şan şöhratyny dünýä ýaýan mukaddeslikdir. Biz hem Serhed Institutynyň harby talipleri bolup, dawaral harby ýürüşden bu soňçy başlarymyz belen tutup, ýokary söwüşen ruh, anamly gadamlarymyz bilen ýurdumyzyň garaşdyrlyk ýyllar içinde ýeten ägirt uly derejesini, merdana ata babalarymyzyň şuňky nesilleriniň gaýratyny, edermelligini, watana wepalygyny, dünýä jemgyýetçiligine äşkar edip, uly bu soňçylan geçdik. Ýaşlar watanyň dayanjydyr. Ýaşlar zamanamyzyň baýdak götürjileri diýip, watançy ýaşlary uly üstünlikleri ruhlandyrýan, garaşdyrlygymyzyň gadananlary dünýä ýaýan,
arkadaşly gahrman serdarymyzyň, gahrman arkadaşymyzyň janlar sag, ömürler uzak bolsun. Bize bak deçilen mukaddes garaşdyrlygymyzyň yeňişli ýollary dowam bolsun. Garaşsyz bak bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýaragy işleriniň belen serkedawasyna ulug edýärin. Men Türkmenistanyň Döwlet Serhet Gullugynyň harwurlukçysy Mayor Aman Murat Hojatekaýew. Garaşdyrlyk biziň milli buýsanjymyzdyr. Berkarar döwletimiziň miýdemezliginiň, ýylgynymyzyň agzygyrlygynyň, awadançylygynyň binýadydyr. Hormatly belen serkerdaşymyz, garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan merdana watan gorowçylaryna ömürdir, ykballar, mertebedir. Türkmen halkynyň ykbaly halkynyň bu zamanasy gahrman arkadamyzyň beýik eseridir diýip bellemek bilen ýurt garaşdyrlygymyzyň gadry gymmatyny, mukaddesligini, ýurt garaşdyrlygymyz döwrüni gahrman arkadamyzyň taýsy tagallasy bilen gadanan üstünlüklerimiz barada buýsanç bilen belläp geçýär. Ýurt garaşdyrlygymyz içinde ýurdumyzyň dostlugynyň araçaklarının ýetirli gorow hem kämilleşdirildi. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk şanly bayram münasibetli hormatly belen serkerdaşymyzyň permany bilen ýurdumyzyň sarsmaz galkany bolan watan gorowçylarynyň ençemeti döwlet syýlaglary bilen, harwatlary bilen syýlananlar. Uzak ýyllaryň dowamyny dostlugynyň araçaklarymyzyň ýetirli gorowyny üpçün etmekde, şeýlem şahsy düzümi çuň watançylyk ruhuny terbiýelemekde çeken ihlasy zähmetimi, şeýlem garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk şanly bayram münasibetli meniň hem hormatly belen serkerdaşymyzyň permany bilen harwurlugyň veterany medali bilen syýlanmam belent başymy göýe ýetirdi. Türkmenistanyň Döwlet Serhet Gullugynyň maddi enjamlaryň binýadyny ýygyderli döwraplaşdyryp, harwy gullukçylar we olaryň maşgaladarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini putulandyrýany üçin gahrman arkadamyza hormatly belen serkerdaşymyza alkyş hem sawursyny aýdýar. Parahat süýjülükli insanperwer siýasatyny dünýäde dawarandyran edermenliğin, vatan söýjülüğün, belen insanperwerligiň nusgasyny görkezýän gahrman arkadamyzyň hormatly belen serkerdaşymyzyň ömürleriniň uzak, janlarynyň sag, başlarynyň dik bolmagyny, il, ýurt, umum adamzat ähmetli işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýän. Garaşsyz baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragylyk işleriniň belen serkerdaşyna gulluk edýän. Arkadagly gahrman serdarymyz, fehimli paýhasly hem beýik dana. Arkadagly gahrman serdarymyz.
ayınca yağıtı gelsin Iyisidir olur baylık gencinin Doğamın dürdür Meridem ercelin Arka dağlı kahraman Kirdarıma Doğamın dürdür Meridem ercelin Arka dağlı kahraman Kirdarıma Gönlü alyanır Atadan oğul Yerlere eğir yer Doğumdan doğum Günlerim birliğe Sağlığa sol Arka dağlı kahraman Serdarımı Atadan oğul Yerliğe eğir yer Doğumdan doğum Günlerim birliğe Sağlığa sol Arka dağlı kahraman Serdarımı Arka dağlı kahraman Serdarımı Men Türkmenistan Döwlet Serhat Gullugynyň harby gulukçysy Mayor Agymrat Akmuradow. Akbalyň watan gorugyny baglamak, mukaddes garaşdyrmady, döwletimiziň çäk bitewiligini, bagtyar halkymyzyň parahat durmuşyny gözüň görejä al gorumak mukaddes borç bolup durýar. Watan goruşlaryna hormatly belen serkerde başymyzyň belleşi ýaly, ýurt ykbaly il asydalygyny ynanylýar. Şu mukaddes borçy bir kimse ýerine ýetirip, mukaddes garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli hormatly belen serkerde başymyzyň degişi permany bilen watan goruşlarynyň en çemesini döwlet sylaglary we nowatda karwatlar dawral ýagdaýda gowşuruldy. Maňa hem hormatly belen serkerde başymyzyň degişi permany bilen ikinji derejeli watan öňündäki bir kimse harby gullugy üçin medalnyň eýesi bolmak bagty meýser etdi. Men muňa begen ýaryn buýsan ýaryn. Elbetde garaşsyzlyk döwletimiziň güýç kuwaty midemez tütünüdür. Garaşsyzlyk biziň ähli ýeňişlemimiziň we üstünliklerimiziň gözbaşydyr. Şu pursatda watan söýmekde bize nusgolyk mektep bolup durýan watan goruşlarynyň harby gullugyna münasip baha berip, döwlet sylaglary bilen sylaglap, nowatda karwatlar dakýan hormatly belen serkerde başymyza köp sag bolsun diýýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly belen serkerde başymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. İl ýurt bähwetli. Bütün adamlar ähmiýet alyp barýan işler elmidama rowaj alsyn. Goý edýdi ýurdumyz elmidama asydalyk we parahatçylyk höküm sürsin. Garaşsyz Baky tarapatanmyza, Mähriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly işleriň belen serkerde başyna gullugy edýär. Arkadağım bile Türkmenistan vatanımda Toy bayramlar coşkun bir yer Çarkırapa bakanında Toy bayramlar coşkun bir yer Çarkırapa bakanında At yerde vurulap binalık fanı boşun katarında Bilen serkerde başımı alkış dide şöhrat dide Bilen serkerde başımı alkış dide şöhrat dide Bunun aykadan dikildi kadim bir yüpek yolun Hayrana koydu dünya çar tarafın sağı solun Arkadağısı vatanın çal bütün dünya donun Bilen serkerde başımın alkış dile şöhrat dile Alkış dile şöhrat dile Arkadağımız gayrat dile Alkış dile şöhrat dile
Arkadağı serdarımı gayrat fide, alkış fide, şöhret fide. Arkadağımı gayrat fide, alkış fide, şöhret fide. Arkadağı serdarımı gayrat fide, alkış fide, şöhret fide. Arkadağımı gayrat fide, alkış fide, şöhret fide. Arkadağı serdarımı gayrat fide, alkış fide, şöhret fide. Hormatly ilişler, mehriban vatandaşlar, anha şunun bilen mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 34 ýyllyk bayramçylygy münasibetli watan goragyny tapawutly gulluk edip, hormatly belen serkerde başymyzyň degişli permany bilen döwlet syýlaglaryna, nowatdaky karbatlaryna münasip bolan watan gorawçylary bilen taýýarlan gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip tutarýar. Şu azaýyp pursatda bizi şaher paý bilen syýlaglap, kalbymyza buýtunç bagyşlaýan Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadağymyza peder ýoluny münasip dowam edýän arkadagy gahryman serdarymyz hormatly belen serkerde başymyza köp sawwalyny aýdýar. Watan gorum mukaddesdir. Mert ýigitler gaýrat üçin dowulýar. Mertler watany beýgeldýär diýip belleýän Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadağymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirip bu watan mertleriň watandyr. Gaýratly ogullar bolsa watanyň dayanjydyr diýip gayratly watan ogullaryna ulugynan bildirýän hormatly belen serkerde başymyzyň janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak bolmagyny, durmuşa geçirýän beýik işleriniň hemiş üstünliklere we rowaşlyklary beslenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Biz geljekde hem gahryman arkadağymyzyň öwüt ünneglerini ýörülge edinip, garaşda da baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly belen serkerde başymyza jana ýaman wepaly gulluk ederiz. Edilleşler, mehriban watandaşlar, şunun bilen dostlugyň serkadatly harwep beşigimiziň şu gedek sanyny geçirip tutarýar. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna duşançak, hoş sag bolun.